AZT kompaniyadagi yine täze gelen haritlanmadan bir bilen tanıştırıp koyulan sizi. Bu timerli uдлинитель sumучка görünüşünden sağa da vurup böyle timer'a vurup böyle obzor videosunu görkörüp vereyim size. Goca glänsiga коробкада sumkarca. Açık görelim. Вынимаем. Удлинитель ak garı renkte, garlan renkte yapılan böyle yerde lipучкасы var. Ayırıp bilye, чтобы çalışmadı yani. Ören yumuşacık, yumuşacık, dövülmeyen şey. Lipучкасы bilen любой yerini biriktirebilýär. Удлинитель alyas. Так, удлинитель alyas. Mesela удлинитель özü 4 tane portu var. Teredik görseniz 3 tane включатель var. Böyle elde edecek. Böyle elde de yan timer'a da grup böyle. Timer'lı uдлинитель diýmän özü näme diýip sonra öğrenseniz timer'lı uдлинитель diýmän özü siz wagt urnabilýäňiz. Mesela düşünmeyin. Uдлинитель mi diyeyim? Dikkat. Yanına. Uдлинитель mi? İşlep başladı. Gördün. Timer demek näme? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sağadyň 24 saat parmağında 24 saat urup bolýar diýjek bolýanym manyda basyp saklasaňyz elbetde aýrylýar. Men telefonumy alýan. 4 tane portuň birine biriktirýän. Telefonumy zaryada goýan. Telefonum zaryada başlady. Telefonum zaryada başlady. Men telefonumy saat wagtyna urnaýan. Meselem maňa 1 saat gerek, 1 saatdan biziň uдлинителimiz awtomat özüçär. Ine biziň uдлинителimiziň aýratynlygy, ütkeşikli näme diýip soraýaňyzda timerle uдлинитель wagty gurnap bolýar. 1 saat wagt berdim, gitdi. Ine zaryada başlady telefonum. Telefonum zaryada başlady. 1 saatdan awtomat özü ötçär. Mesela sizin uдлинителимizde elbette bir устройствоdan zaryada goýup bilmeýäs. Elbette bir näçe устройстволарам zaryada goýup bolýar. Tüzlü amper güýçli. Mesela biziň bir zaryad устройствомuz 2 volt bolsa, bunimiz biziň 3,5 voltçe zaryad berilýär. Kstati hiç çili öde gızmayan şey. Ne dedim? Hiç çili albayda gızmayan şey. Ulu portumuz bağlamında. Dedim. Ulu portumuz bağlamında birim gaçmayan. Siz biriktirip koysaňyzam, stena koysaňyzam, двойной скотчlen stenadan moýup bolýar, stena koysaňyzam wagty gurnajak diýseňiz. Gaçmayan şey. Täze gelen modellemizin biri portlamada aýrýas, ören berk ýagdaýda urnalan portlamada aýrýas. Sagadymyz 1 sagatyna dur. Sagadymyz basýar. Sagadymyz ötçär. Устройствомyzyň özüne, uдлинителимиziň özüne basyp öçürýär. Beýle ýagdaýda uдлинителимиziň işleýişini beselýär. 5 ýolaýda dastavkamyz bar. Siziň zakazlaryňyza garaşýar. Elbetde zakazlanmady. Websaytymyzdan, Instagram sahypamyzdan, TikTok akkauntymyzdan zakaz edip bilersiňiz. Online magazin siz üçin.